بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. geçen dersimizde Müslüman doğanlar qow ahlaktan, qow ahlakın ahmiyeti barada, edebin ahmiyeti barada gurrun ettik. İnşallah bu dersem şoň dowam eder şu temada. Geçenki dersten biraz ýatlasak, hem bize ýatlama hem gelmedik doğandan da gaýtalamak bolsun. Diýdik, dinimiz İslam bizden esasy isleýän zatlaryny jemläp aýtsak, üç topara aýrylýar diýdik. Birinji biz näme akydamyz gowlamaly. İkinji biz Allah Taalaňyň önüne borjumyz bolan ibadetlerimizi gowlamaly diýdik. Üçüncü näme ahlagymyz gowlamaly, edebimiz gowlamaly diýdik. Ki birinji bilýäňiz esas. O akida bolmasa, tawhid bolmasa, ikinji üçüncüsinden peýda ýok. Şahyryň diýşýärligi näme diýär? Akidasyz il şeytan ilidir. Muň il ibadet etse barysy ýeldir diýär, barysy boşdur diýär. Ol esas akida. Iň ähmiýetli zat. İmanın şertleri, tawhid, Allah'ını birlemek bilýäňiz. Ondan soň näme gelýär? Ikinji dinimizden bizden talap edýän zat Kur'an sünnetin. Allah Taalaň öňündäki borjumyz bolan Allah'a gulluk, ibadet. Ol hem biziň yaradylışymyzyň nämesi? Maksady. Üçüncüm ahlagymyz we edebimiz. İkinji we üçüncü näme esaslanýar? Birinji esaslanýar. Şol gowy bolmasa ikinji üçüncüsinden peýda ýok diýdik. İbadet Allah bilen benden arasyny düzedýär diýdik, ýadyňyza düşdi. İbadet Allah Taala bilen benden arasyny düzedýär. Näçe ibadetlerimizi kamil derejede berja edip bilsek, näçe huşuly bolsak, näçe ihlasly bolsak, şonça Allah Taalaň önünde makbul bolýar etjek ibadetlerimiz. Bir benden näçe ibadetde Allah Taalaň razylygyna laýyk ibadet edip bilse, şonça da Allah Taala ýakyn bolýar diýdik. Bu näme? Allah bilen benden arasyndaky zat. Üçüncü näme-de ahlak, edep, halk bilen bolan gatnaşygymyz. Allah Taalaň mahlukaty bilen bolan gatnaşygymyz diýdik, edep, ahlak. We gynansak da şuna şayat bolýar. Birinji, ikinji ähmiýet berilýär, üçüncü näme kan ähmiýet berilmeýär. Yani adam akidany ulanıpdyr. Ibadet edýär. Emma üçüncüde näme? Gowşaklyk görkezýär. Şu meselede biziň hemmämiziň üstünde pikirlenmelerimiz şol. O akidany ulanıpdyr, tawhidi bilýär, ähmiýet berýär, namazlaryny berja edýär, pardylaryny başga pardylaryny juma gidýär, rozasyny tutýar, emma ahlagy erwet. Misal üçin, geçen misal berdik, ýene ýatlama bolsun. Herkes gurlap oňarmaýar. Edebe laýyk, ahlaga laýyk gurlap oňarmaýar. Gurla diýen bolyn, edil köçedäki jahil adam ýalak gurlaşy. İnsak agzyny hapa sözlerden arastalamandyr. İntam näme gurlany söwüp gurlaýar, hapa gurlaýar. Ama näçe namaz okapýar. Awa juma gidýär, namaz kılýar, belki hajada gidip gelenler, emma dili bilen daşta wuragna, goňşusyna, ýakynyna, çağlaryna, aýalyny eziýet edýär. Dili bilen näme eziýet çekdirýär daşta wuragna. Ya bolmasa eline işçisi bolsa işçisine zulm edýär, haksızlyk edýär. Ama seresen näme jumasyny syptyrmaýar, namazyny syptyrmaýar. Gurlasaň tawhid, akida belki derse de gelýär. Emma intam şu jahil häsiýetlerini, gylk häsiýetlerini aýryp bilmändir özünden. Daşyna çykýan özüne aýla galyp barýar, jahil aýla galyp barýar. Oturmalysyny bilmeýär, iňbarky soram bolsun bilmeýär, gepleşik usulyny bilmeýär. O şol gynasam näme musulmanyň içinde kan we ähmiýet berilmeýär. Bir rahatlyk barda, aýaga biz näme Allah'a iman etdik, pardylarymyzy berja edýäs, ondan aňyrsa ähmiýetli dälýärlik bir düşünje bar. Şo barada näme gurrun etdik. We diýdik, Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Kalem surasynyň 4-nji aýatynda: "Ve inneke la'ala huluqin azim." Ey Peygamber, sen beýik ahlaklysyň diýär Allah Taala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Peygamber, sen beýik ahlaklysyn diýär. Beýik ahlaklysyn diýäni Ibn Kesirde ve başka tefsir kitaplarına getirýär, ulamalar diýär: "Ve inneke la'ala dinin azim." Sen beýik dinlesin diýär. Beýik din eýsin diýip aýdýar. Ve huvel İslam, ol hem İslam. Endi dikkat edin, Ibnül Kayyim rahimehullah diýär: "Ve semmad-dine hulukan." Allahu akbar. Dini diýär ahlak diýip atlandyrdy diýär Allah Taala. Biz ahlak diýsek diňe ýylgyrmak, şuňa beňzeş bir ýöne köýbir zat diýip düşünýärse, aýa we düzederse barýaka. Dini Allah Taala näme diýip atlandyrypdyr? Ahlak diýip atlandyrdy. Aýşe enemizden soraýarlar, sahaba diýär, İmam Ahmed'de gelýär. Diýär: "Ataytu Aişe radhiyallahu anha fa qultu ya ummul mu'minin akhbirni bi khuluqi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Qalet kana khuluquhul Kur'an." Diýdim diýär, ey müminleriň enesi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlagy nähilekdi diýip soradım diýär. Aýşe enemiz näme diýip jogap berýär? Kana khuluquhul Kur'an. Onuň diýär ahlagy Kur'andy diýär. Köp eşitýändirs belki. Yani näme Peygamberin ahlagy Kur'anny. Näme diýmek? Ulamalar diýär ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin
içi, daşı, bütün hal hareketi Kur'an'ın nurundan alınan, hakka layık, hakikata layık. Gurlayışı, sözü, oturuşu, turuşu, ibadeti, hemme zat näme layık Peygamberimizin? Allah Teala'dan gelen vahye layık, Kur'an'a layık. Hemme zat ölçögli, hikmetli. Hemme zat her hal hareketi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hal hareketinin içinde boş bir hudavat yok. Hemmesinin oturuşunun, turuşunun, gurlamagının, dımmagının hemmesinin näme? Vahye Kur'an'a esaslanıyor ve hemmesinin bir hikmeti var. Şol için Ayşe näme näme diye? Kana hulukuhul Kur'an diye. On näme? Ahlak Kur'an'ı diye Ayşe näme. Ve ne Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadislerini aydıp geçtik. Tirmizi'de geçiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan kâle Su'ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an akthari ma yudkhilun nas'el cennete fekâle takvallahi ve husnul huluk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den soruldu diye insandan en köp cennete girmegine sebep bolan zat näme? Peygamberimiz näme diye? Takvalık ve gowy ahlak diye. Takvalık näme? Allah Teala'nın buyruklaryny berza etmek, haram eden zatlardan kaçmak ve gowy ahlak diye. Hemmemiz cennet üçün gayret edýäs. Hemmemiz näme? Cennete arzulayas. Şoň iň ul sebeplerinden biri näme ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem takwalyk we gowy ahlak diye. Amma näme üçindir biz namaz kılýas, cuma gidýäs, ondan ul iş bitirdik mi kakdýas, başga zatlar üns bermeýär. Özümiz hal hareketimiz intagam şol jahil adamlar ýaly galyp barýar. Gepimiz, sözümüz, maşgalamyzda, öýümizde, daşda wurek bilen ýa bolmasa jemaatymyz bilen özümiz näme şol erbet häsiýetlerimizi aýryp bilenmiz ok. Ya ulama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýene Tirmizi'de gelen hadisinde inna min ahibbikum ilayya ve akrabukum minni meclisen yawmal kıyameti ahasinukum ahlaqan niye. Kıyamet günü sizin bana en söýgülüňiz, en eziziniz, en gowurjagym içinizden we bana meclis taýder men ýanyma ýakyn oturjak kişiler de ahlagynyň gowulanır diye. Ullakan boşlukda gowudy pikirlenip otursak. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahlaqy gowular, ýakyn boljak. Şeyhin diýýärler, näçe ahlaqy bolsa şonça Peygamberimize kıyamet günü ýakyn boljak. Näçe ahlaqy erbet bolsa şonça Peygamberimizden uzak boljak diye. We ýene diýdik Peygamber sallallahu aleyhi we sellem Allah Teala'dan näme dileýärdi? Gowy ahlak dileýärdi we erbet ahlakdan Allah Teala sygynýardy. Misal üçin Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Allahumme inni a'udhu bika min munkaratil ahlaqi wal a'mali wal ahwa." Ya Allah, men sana erbet ahlakdan, amalyň şerrinden, hay-hawasyň şerrinden sana sygynýan diye. Ve ýene näme diýär? Ahmet'te gelen hadisinde kana yaqul anna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kana yaqul Allahumme ahsanta halqi fa ahsin hulqi. Ya Allah, sen men yaradylşymy awdan etdiň, ahlakym gözel etdi, awdan etdi. Näçämiz dilek edýäs Allah Teala'dan, ya Rabbi, sen men şekilmi gowatdyň, ahlakym gowada wari, özüm alyp barşym gowala warsyň diýip näçämiz dilek edýäs. Duamyzyň içinde näçe bölegini şoň aýrýas biz. Şoň aladasyna derdine düşdükmi biz? Ahlakym gowmuka, men özüm alyp barşym, oturuşym, turuşym, gurulaýşym, hal hareketim, maşgalam bilen, daşda wuragym bilen, insanlar bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ne derecede laýyk diýip pikirlenip aladasyna düşýäsmi? İbn Mesud radıyallahu anh'ın sözü var. Buhari Edeb-ül Mufrad'ında geçiyor. İnna Allah Teala qasama beynakum ahlaqakum kema qasama beynakum arzaqakum. Allah Teala sizin rızıklarınızı paýlap bölüp goýuşýalyk diye ahlagyňyzdan bölüp goýdy diye. Rızky Allah Teala insanlara bahş edişýalyk, gowy ahlagam Allah Teala bahş edýär. Ve şeyh diýdi, rızky kazanmak üçin iki zat hökmandyr diýdi. Birincisi näme? Allah Teala sığınmak we Allah bilip aglamak, rızkyny kazananda mahlukata bilip aglamak. Allah bilip aglamak. Ondan soň näme? Zahmet çekmek, sebäbini tutmak. Rızk meselesinde şu iki zat hökmandyr diýär. Edil rızk meselesinde şu iki zatyň hökman bolşýalyk, ahlak meselesinde de şu iki zat hökmandyr diýär. Gowy ahlak üçin Allah Teala'dan dilemeli, yalvarmaly, Allah sığınmaly, ya Allah maňa gowy ahlak bere wer diýip, erbet ahlakdan meri we näme? Maşgalamy, ýakynym arasala wer diýip Allah sığınmaly we iki nefsimiz bilen jihad etmeli, gowy ahlaky näme etmek üçin, amala aşyrmak üçin. Yeňiller musulman doganlar. Hasam kiçikliginden islami terbiýany almadyk bolsa, adam parhynda da däl, özü jahil hasyetine gezip ber. Jahil kılıgyna gezip ber. Özü parhynda däl. Ol biri ýürek edip Allahyň razylygy üçin ay musulman bolan sana nasihatdir, şu hasyetlerin bar diýäýse bir gowzat ki oň alakda nasihat edýärem, utanýar, her kim diýmäge çekinýär, ýalňyş düşünür diýip nasihat edýärem hemişe tapdyryp durany. Boşa edip gidip barýar. Jahil hasyeti we gurulaýşyny, hereketini özüniň habarym ýok. Çünkü görmändir, maşgaladan İslam terbiýany görmändir. Gözüni açyp bir elinden tutup bir onu çaýaka mescide bir ýere akitmändir, ilim meclisine akitmändir. Şol köçede öwrenen häsiýeti bilen gidip barýar. Habary ýok näme? Jahilliň ahlagyna gezip dur. Şoň üçin nefsimiz bilen görüşmeli, gylyk häsiýeti ütgetmek ansat däl. Kyndat bu nefsler näme? Şoň üçin nefsimiz bilen jihad etmeli.
Ve geldik bugünkü asıl meselemize İbn Recep el-Hanbali rahimehullah diye Cami'ul Ulum vel Hikam adlı eserine getiriyor. Ahlak barada gelen hadislerin cemi diye şu 4 hadise esaslanıyor diye. Yani şu 4 hadis ahlakın sütünü, ahlakın esası diye. Kalan ahlaka değişli nemeler, meseleler şu 4 hadise kaydıp barıyor diye. 4 hadis. Kim şu 4 hadise düşünüp amel etse ulamalar diye ne ahlaka düşündüğü şol adamın diye. Doğru ahlakı amala aşırıp şonu düşündüğü diye. Şulara amala aşırıp bilmese yani sütünle ayakta tutuyan. Doğru ol adama ahlaklı hem değilmeye diye. 4 hadis. Şonun birincisi Müslüman doğanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye Buhari Müslim'de geçiyor. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir felyekul hayran aw liyasmut. Kim Allah ve ahirete iman ediyen bolsa diye hayır gurlasın ya da dımsın diye Peygamberimiz. Kim Allah ve ahirete iman ediyen olsa ya hayır gurlasın ya dımsın diye. Bu birincisi. İkincisi Tirmizi'de İbn Mace'de geçiyor. Men husnul islamil mer'i terkuhu ma la ya'ni. Bir kişinin musulmanlığının, İslam'ının, qawlunun alameti özüne değişli bolmayan zatı taşlamak diye. Özüne değişli bolmayan zatdan gızıklanmazlığı diye. Bu hem 2. Üçüncüsü Buhari hadisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına sahabe gelip diye ya Resulallah bana nasihat et, bana vasiyet et diyene ne diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la tagzab diye, qaharlanma diye. O qaytalap soruyor yine diye qaharlanma diye. Yine qaytalap soruyor la tagzab. 3 kere qaytalap yine qaharlanma diye. Bu da 3. hadis. Ve 4. Müslüman doğanlar bu da Buhari ve Müslim hadisi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden biri özü için qowwaryan zatını Müslüman doğan için qowwarmasa diye iman ettiği olmaz ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ulamalar diye şu 4 hadis ahlakın sütünü diye. Şu 4 hadis ahlakın sütünü. Bütün ahlaka değişli hadisler meseleler nire qaydıp barıya diye. Şu 4 hadise qaydıp barıya diye. Şu 4'üsünü amel edip hayata geçirip bilen, amele geçirip bilen adama ahlaklı değil ya. Şu 4'üsüne doğru amel edip amele geçirip bilmeyen adama ahlaklı değil mi? Birincisi ne amedi? Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir felyekun hayran aw liyasmut. Ya ki siyanatul lisan. Dili qorumak. Dili qorumayan adam, dilini qorumayan adam, fikirlerini kurulamayan adam, ahlaklı adam hesaplanmayan. Bu insanın şu vaat en köp arasını bozayan zat ne mi? Dille mi? Dini dünyevi tapavudi yok. İki varmak dil sünkü yok. Adamların arasını ne mi diyor? Veyran ediyor. Doğan düşman ediyor. Maşkala da erheleyi düşman ediyor. Qonşu şuna mengdeş. Dil bilen. Ve dil şonun alakı dili doğru ullansa insanın arasını düzödü olmalı ya. İnsanın arasının hayrına da vesile edip oluyor. Şonun için qaytalap ediyen ulamalar diyor. Dilini düzötmeyen adam o ahlaklı adam hesaplanmaya diyor. Ve ulamalar diyor yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu demek näme? Kim Allah ve ahiret gününe iman ediyen bolsa ya hayır urlasın ya da dımsın. Birinci bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şunu biz çağırayan adı näme diyor? Fihi da'watun littefekkuri fil kelami qabla nutqi bihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biz şuna çağırıyor diye gurlamazdan fikirlenmeklige çağırıyor diye. Bir insan fikirlenip gurlasa gurlayan adını ölçek gurlasa doğru gurlaya umuman alanda. Ama fikirlenmeyen gurlasa yangra bolsa ağam gurlaya ağzına gelse qarada gurlaya doğram gurlaya egrem gurlaya ona ervetli muslimin var ya. Birinci fayda diye ulamalar fikirlenip gurlamaklige çağırıyor. Şu hadisten çıkan birinci fayda diye. Gurlayan ayçak zatlarımız ya cemi 3 bölege bölünüyor diye birincisi doğruluğuna hayır bolan sözler. Doğru din dünyamızda peydalı işler doğruluğuna hayır bolan sözler. Bununla insan gurulamalı. Elbette bunun hayır mı şerdiğine öz nefsimiz karar vermeli değil. Şeriatın qowdiyeni qowy. Bizim öz nefsimiz değil. Öz yalan adam gıybet ediyor, qowy ediyen mükam diye de öz nefsine göre. Şoň üçin bu qowmy yanlış mı näme göre karar verilýär? Şeriatın qowdiyeni qowy. Bizim öz nefsimizin değil. Birinci demek aytjak gurulacak zatlarymız dolully hayır bolan, peydaly bolan sözler. Bunda näme gurulamakda hiç ilne mesele yok diye ulamalar. İkincisi haram bolan sözler. Gıybet, töhmet, yalan, hapa sövünç we şoňa meňzeş. Başkalarına näme at takmak, erwet atlar takmak, adamın arasında kine düşmanlyk dörediyen sözler gurulamak, agzalylyga sebäp boljak zatlar gurulamak. Bulan hemmesi näme ulamalar haram bular gurulamak bolmaýar diye. Üçüncü näme şüpheli. Bileňok bu sözde hayır barmy, şer barmy? Peyda barmy, ziyan barmy bileňok şüphelenýän. Onda ulamalar näme diye? Şüpheli bolsa onuň gurulamaly dälli. Bileňok anyk bunda peyda barmy ýokmy diýsem mikam, aýtsam mikam, aýtmasam mikam şüpheli. Onuň diye gurulama diye. Näme üçin? Çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye Müslim'de gelen hadisinde "Femen ittaqa şubahat istabra'a li dinihi ve irdihi." Kim şüpheli zatlardan gorunsa
dinini we namusunu gorar diye. Başka hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Tirmizi we Nesai'de geçen hadisinde da' ma yeribuk ila ma la yeribuk. Şüphelenýän zatlaryny taşla, şüphesiz zatlarlan bol diye. Diýmek näme eken üçüncü topardan bolan sözlerim şüphelensak näme musulman doganlar terk etmeli, taşlamaly. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diye Ahzab surasının 70. ayetinde ya eyyuhellezine amenuttaqullaha ve qulu qawlan sadida. Ey iman edenler Allah Teala'dan korkun ve doğru söz sözlen diye. Kur'an-ı Kerim'de näçe ýerde Allah Teala bize näme ýaxşy söz sözlen, doğru söz sözlen diýip näme Kur'an-ı Kerim'de näçe ýerde Allah Teala bize buyurýar. Bu dilim sebäp bolýan zatlarynyň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kan hadislerde aýdýar kawat insan pikirlenmän bir söz diýer diye, şol sebäpli jahannamiň düýbüne oklanır diye. Dilim sebäp bolýan zatlary. İnsanyň en köp jahannama girmegine sebäp bolýan zatlaryň birim dili diye. Dili diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmek näme eken bir insan birinji bilen gowy ahlakly adam hasaplanjak bolsa diline eýe çykmaly, dilini goramaly. Ikinji näme diýdi? Min husnul islam mer'i terku ma la yani. Özüne değişli bolmayan zatlary taşlamaly, gyzyklanmaly däl. Söz bolsun, amal bolsun, hereket bolsun, näme bolsa bolsun, kellesini, düşünjesini, yüregini özüne değişli däl zatlarla meşgul etmeli däl. Bugünkü bizim döwrümüziň hassalygy adam özüne değişli bolmayan hemme zatlaryny gyzyklanýar. Hassalyk başka özüne değişli bolmayan hemme zatlaryny gyzyklanýar. Ol başka zatlara wagt aýryşýaly, özüne wagt aýrsa kän öňe üçi. Din tarapdan hem dünýä tarapdan hem. O näme diýipdir, bu näme goýupdyr, o näme aýdypdyr, bu näme aýdypdyr. Onu ýerden gazanjy diýe, bu näme soňy ýok. Hususan internet okuwadyr. Peýdalatlara ulanýanlar bunda gurrun ýok. Emma bilýäňiz şununy aglawy bölek ellerine telefon ýapşanýarlar. Otursa, ýatsa, birinji bilen ellerine telefon. Peýdasyz hemme zatlar näme gyzyklanýarlar. Ýani subhanallah telefony eline alyp oturuşlary ýaly Allah Taala'nın kelamyny Kur'any alyp okasalar, eline alyp otursalar, derejesi beýik öwlihalardan bolmaly. Doga kabul bolup durar. Telefony eline alyp oturuşlary ýaly ýerden akşama gijeden daňdana çenni düşünüp şoňa amal edip Allah Taala'nın näme derejesi beýik öwlihalardan bolmaly. Engul belada şu dowr musulmanda ona telefon. Adam hemme zada bakya o habar bu habar kim näme diýipdir, kim näme tartyşypdyr. Plan ýerde vulkan ýarlypdyr, plan ýerde plan awariýa bolupdyr. Saňa näme? Saňa näme peýdasy bar? Musulmanyň gowlugynyň, ahlagynyň, gowlugynyň alamaty diýe özüne peýdaly işlerle meşgul bolýar. Bugün körne diýen hasar gyzyklanma. O näme, bu näme hemme zada bilesi gelýär. Emma peýdasy barmy ýok? Diýmek ikinji zat näme eken musulmanda onlar ahlakly musulman özüne peýdaly işlerle meşgul bolmaly. Üçüncüsi la tagzab diýdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncü esas ahlakda näme? Maňa wesiýet etip gelen insana sahaba Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gaharlanma diýdi. Näme üçin? Çünki ulamalar bu hadisi ahlak barada esas kabul edilen üçüncü hadis kabul edipdirler. Diýe ulamalar el-gazab awwaluhu junun we ahiruhu nadam diýe. Gazabyň diýe başy dälilik, soňy pişmanlyk diýe. Çala bir zat bolsa gaharlanıp duran, uçup duran, ýarlaýjak bolup duran adamlar gowy ahlakly adam hasaplanmaýar. Derrew herekete geçýär, ýerine bir zat diýip söwýär. Ya gurýar, ya gurşýar, ya bir zat bolýar. Öz çaýgasyny maýyp edýän adamlar bar. Gahar gelip çaýgasyny urýar, maýyp edýär. Çaýga maýyp, ömür boýy. Näme sebäp bolýar şuňa gahar? Heleyni maýyp edýär. Gahar näme bolup bolman? Hil bir erkek sırap gahar gelip heleyni urýar, bijaýra urýar, maýyp bolýar. Näme gahar? Gahar gelip agzyndan hatda hapa küfür sözler diýen adamlar bar. Şirki sözler diýen adamlar bar. Çala bir zat bolsa çiýişip ýarlaýjak bolup ahlakly adamyň wasfy däl. Çünki näme gaharlanýan adam edýän hereketini ölçäp hereket etmeýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, İmam Ahmed we Abu Davud'da gelen hadisinde "İza gaziba ahadukum ve huwa qa'imun falyajlis. Fa in zahaba al-ghadab fa in zahaba anhu al-ghadab ve illa falyastajib" diýär. Kim dik dur gahar gelse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, otursun diýär. Gahar geçse geçer, geçmese näme gyşarsyn diýär. Yani hereket etme diýär. Gaharyň ele oturýarka hereket etme, başga ýagdaýa geç, ütköt. Bu bir nasihaty. Ýene bir nasihatna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär. Bu da İmam Ahmed'de geçýär, Buhariň Edebul Mufradynda gelýär. Ve iza gaziba ahadukum falyaskut. Sizden biriniň gahar gelse diýär, dymsyn diýär, gurlamasyň diýär. Ulamalar diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki zat maslahat berdi diýär. Biri seni gaharyň gelip durka hereket etmekden saklaýa. İkincisi hem näme gaharyň gelip durka gurlamakdan sen saklaýa. Çünkü gahar gelýän adam şu iki ýoldan ziyan berýär da özüne de daşda görüňde de. Ya pikirlenmän bir zat diýär, soň pişman bolýar. Ya bolmasa pikirlenmän bir hereket edýär. Ýanky ýalakda başgalaryna ziyan berýär. Hususan hem äraýal meselesinde şu ünkuny aýrylyşýandan köp bölegi talak berýändiň gahar gazap sebäpli. Gaharlanýar, talagyny berýär, soň ondan pişman. Ne gahar gazap sebäp bolýar. Ulamalar diýär bir insan öz nefsine hakim bolup, eýe bolup, gaharyny
sazlap gözöwçilik edip bilmeýän bolsa ol adama gowy ahlakly diýilmeýär diýär. Çünki musulmana gelişýäni haýsy pikirlenip hereket etmek, agras hereket etmek, sabırly bolmak, çydamly bolmak, pikirlenip hereket etmek. Amma gaharjan adam buň tersine diýär. Diýunden tersine hereket edýär. Şoň üçin bu da ahlak meselesinde musulman doganlar 3-nji esas kabul edilipdir. We 4-nji nämedi? La yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsihi. Özüne gowar ýanny başga musulman doganyňa gowwarmadyň müddetçe iman etdiň bolmaz diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Buň tersi näme diýär ulamalar? Ýani başgasyna gowluk isleýän adamyň tersi näme? Tersi ýigrenç, öýke, kine, düşmanlyk, yamanlyk, bir erwetlik islemek. Başgasyna gowluk islemeýän insanyň kalbyna şular bolýar. Goriplik bolýar. Özünden gowyny görse ýarlaýjak bolýar. Din dünýä taýdan. Bar da şoňal adamlar. Gowy ýaşaw gurasa nirden kazandyk, nämetdik. Maşallah, gowy alhamdulillah, yani Allah mübarek etsinni. Ýok. Ýarlyk gelýär da nirden kazanýaka. Saňa näme Allah bereket bersin diýär, saňa näme? Näme içiniň görüplük ýarlyk gelýär, alyp gelýär. Kine, öýke, başgalaryna näme garalajak bol, elinden garalajak. Eline yaramazlyk etjek başgasyna. Başgasynyň başyna erwetlik gelse gowar ýa. Özünde ýok, oň elinden bir ýaman, oň eline bir ziýan gelip elinden bir zat gidäýse näme begen ýa. Ulama diýär, şularyň hemmesi kalp hastalıkları diye. Kalp hastalıkları. İşte näme bolsa daşa çykýar diýär. Kalpde näme bolsa adamyň içine ahilek bolsa daşyna da çykýar diýär amalyna. Çünki ahlakyň gurrun ne diýär? Bizne ahlakymy gowlanjak bolsa hal hereketimiz düzelmeli. Oň üçin milki nirden başlamaly, yürekden başlamaly. Yürek keselli bolsa nirden ahlak gowlansyn? Yani bir gapda şuň içine misal üçin hapa bolsa, şol kirli bolsa, şuň içine arasy zat goýsaňam, goýan zadyňam kirli diýär. Şuň içinde hapa bolsa, nejasat bolsa, arasy pek zat goýsaň, o pek zatym nejis diýär. Şuň içinde ilki gowzat goýjak, ilki şuny arasy salamaly. Kalbym şoň alýar ulamalar. Şoň dermanam näme? Başgalaryna gowluk islemekde. Başgalaryna gowluk isleýän adam içinde buňal duýgular bolmaýar, ýigrenç, öýke, kine, düşmanlyk, görüplük bu zatlar bolmaýar. Näme diýär? Elinden gelse başgasyna kömek etjek, maslahat berjek. Hemme taraplardan din, dünýäwi maslahat, bir pikir bolup biler, maddi taýdan bolup biler. Bolmana hayır doğa etjek. Bolmana ziyanım gelmesin diýjek. Şoň üçin ulamalar diýär, bu da ahlak meselesinde esas kabul edilen, sütun kabul edilen 4-nji hadislerden diýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Buhari we Müslim'de gelen hadisinde diýär: "Ala ve inna fil jasadi mudgha, iza salahat salahal jasadu kullu ve iza fasadat fasadal jasadu kullu, ala ve hiyal qalb." Dikkat edin, ünsüriň diýär, bedenne şeýle bir et bölegi badyr. Şol gowy bolsa, tutuş beden gowy bolar diýär. Şol bozuk bolsa, tutuş beden bozuk bolar diýär. Dikkat edin, ol yürekdir diýär, kalpdir diýär. Ýanky diýerimiz de işte näme bolsa daşa çykýar da. Agajyň kökü çüýrük bolsa ondan gowy miwa garaşyp bolmaýar. Erki kök gowlanmaly ki gowy miwa bersin. Gowy näme? Tohum gowy bolmaly ki ýokarym gowy zat çyksin. Ha diýmek, biz ahlakymyzy düzeltip bilmeýän bolsak, musulman doganlar, onda oturup pikirlenmeli. Ha diýmek, nirde problemi bar? İçimizde bir problem bar. Şo taýdan başlamaly. İçimizde bir problem bar. Intämen ahlakym gowlanyp bilemek, hapa sözlerden, erwet hereketlerden, özüme eýe bolup bilemek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahlakly men zat bilmeýän bolsam, onda işte problemi bar. Şoňa näme musulman ünsürmeli, pikirlenmeli. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dilek edişi ýalyky dilek etmeli. Ya Allah, men erwet ahlakdan gora wer, gowy ahlak bere wer diýip näme? Musulman adam dilek etmeli. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, mujahid barada düşünýärler. Yani kim mujahid? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, İmam Ahmed'de ve Tirmizi'de geçen hadisinde, "Men cahada nefsehu fi ta'atillah" diýär. Fa innal mujahid kema qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Men cahada nefsehu fi ta'atillah." Mujahid diýär, Allah'ın taatynda nefsi bilen görüşýän adamdyr diýär. Şoňa mujahid diýilýär diýär. Hemmemizin boynumuzun wajibimiz musulman doganlar näme? Şuň üstüne işlemeli. Wa gynansak da şuny kunna insanyň arasyny bozýan zatlar, ýa bolmasa musulmanyň arasyndaky bar bolan agzalylyk bar. Käbir diýär, ýa-ni oňuşmadym dawa boldy, näme boldy. Bar problema näme? Daşynda aýlanyp dur, uslup gowda. Nesihat etjek bolýar, gödök gurulýar. Ýa bolmasa adaryny başga bir işler bar, biri bilen gatnaşyk näme? Gödök. Ahlaga görä däl, sabyrsyz hereket edýärler. Bu da näme eltýär? Agzalylyga eltýär. Öýkökine eltýär, düşmanlyga eltýär. Şoň üçin gaýrat edelim ahlakymyzy düzeltmek üçin ki bu barada kän hadisler bar, kän kitaplar bar, ulamalar, kän dersler bar. Edil akidamyzy öwrenişimiz ýalyk, namazymyzy öwrenişimiz ýalyk, hukmany suratda näme? Ahlaga da degişli bir kitap okalyň hukman. Boynumyzyň wajibi. Hukman bir kitap özümde soralyň, ahlak barada näçe kitap okudyk biz?
Yani Allah'ın Resulünün hadisi şul, men şuna amel etjek, özümden şu häsiýetimi aýyrjak diýen niyet bilen özümi düzeltmek maksat bilen näçe tane ahlak barada kitap okuduk. Buňa dönem musulman doganlaryň söylelim. Allah Teala hemmemize we neslimize Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlaky bilen ahlaklanmak meýser etsin. Allah Teala bizi we neslimizi erwet ahlakdan gorasyn. Alhamdulillahi rabbil alamin.